Esselam, selamet Selam, Gomon, şant medene. Sesim geliyor mu? Ses, Geliyor ses. Gülyali. Aha, balyalay. Beş onluk terava gecikme oldu. Benim şu at taksdan düşüp değer olacak gereğinlik bana. Hava karşınlar var olsa başlanır 5. Hı 10 hı. minutlar iyice aldık. Gomi adaylar. Ya Mehmet da Adel. ort Gülyali. April ayı başlayan. Mart Oo. ne 3 ay ne geçin bilmem tamam. Yani yarak, Aktif geçti. Hı hı. yani yarak. Şovur. Yani etmek isteyen de atlamın tamam yetişem. Konuşmada urken zanın yani. Şondan attık geçen çalt geçen yarak. Bu ne aydı. Hı hı. Ta kahvaltılar etmek isteyen de atlayın. Ne diyen olan. Ay normal çaltım için o Mehmet hayalim derdi yani. Ya işlerim kovalayan olur atacağım mı? İş olallıkça problem köpün yani. Son için adet Okey. küçük Doğru, doğru. yaşamam. Vizeden hava var mı? Anlarda garaj gördük o kenin kam. Yani tem hadra belli olma. Onun talep edilen dokumentlerini haberdim öyle. Ondan sonra duvarına karışmalı. Salam Hı. Mehmet'e. Selam. Doğru. Batır. Batır Estonya'da Avustralya Batır. Estonya Avrupa'da okullarında dinlerse Avrupa'da ne mümkünçülükler var. Doğru. Balyalay. Gelişli verdiler. Öyle yoğuşluk bilen. 12 kişi var ha. No, Karışalım. Ben Ragis kaça sonlukta. ne medip böyle sen ne hile kuruluşur bu temanı sen hafta uğrayan ma men sorumda adamlardan bilen başka ilk kuş okulun var sen nasıl çalış editör olsun sen ne hile alkıçın programman son kuruluşur. Aslında ne memeli temanın başa şunu yalak Avrupa'da yok oku. Zaten küçükler var geçer de. Ondan sonra son guruluşlar hatta geçen ki demede de ön ses vermede de dinkenlen virtta şu Avrupa'da oku adamlar ne şu Avrupa tarafına bu kası geliyor, bilesi geliyor, şu taydaki okuya adaylarını ondan sonra neyle esasen hem oku hem kalacak yer ondan sonra ve okulun dışından işlemek mümkünçülükleri şunun kendi oluyor. Hani okul ne çoğunluğu işlep ne çoğunluğu ne olur deyip. Ondan sonra beş kasa sondan başlasak edilmeyen her firmamın üstüne uğradım da her ki adayda şu Polşa var, ondan sonra Romanya var, Vengriya var, biram şeyden işbirliği ettiğimiz İtalya var da şolara ne metkez. Bunlar köp nemede nälik diýsem belli bir wagtlaryň içinde şol ýurdun tarapyndan mesela Wengriýany ele alsak, Wengriýa öz hökümet tarapyndan talipler çağırış edýär. Belli bir zatlar isleýär da, ingliz dilini bilýän hakynda tutmama sertifikatyň ondan soň gysgaça bir interwiu edýär. Ondan soň şol gazansaň sen şahar şo hökümet tarapyndan, şo Wengriýa hökümet tarapyndan okuýan. Ondan soň bärde de geçýär. Türkmenistan tarapyndan gidip bolýar. Bärde de universitetlerde goýulýar çağırış nemeleri. Ondan soň yine beýleki Polşa gelemizde de Polşada gönü Türkmenistan'a bärde nimes bolmansoň pasosluk bolmansoň Özbekden ya da bolan ýerlerden gitmeli ya Türkiýeden ya Özbekden şol iki tarapyndan ya da nemeden Azerbaýjan usulen. Ondan soň Romanya gönderden gidip bilýärler. Aşgabatyň önünde pasosluk bar, taşryp hem oku hem bakalavr hem master haýsyna nemetseler. Şu an Şeýle ne hile ne mi Vengriyan men sorayım biraz İngiliz dilde ne hile şu aydan aslında İngols'u Varşava'da okumak koyu ondan sonra bir minut. mhm. Sen de o aveti veren ma mikrofonuyla ne yapayım bak. Düşünün. Eee, şunýalak Wengriýada ingliz dili bilýän hakyndaky nemelerek nälik diýsem sertifikat berek. Hani kurs merkezlerinde de bolup biler. Hökmany surata sertifikatyň badyny nemetmeli biram ay şo sertifikatda bilýän hakyndaky siz bilen neme diýerler nälik diýsem. Çağırışda interwiu etýärler. Şo interwiuda da bana diňe sertifikatyň öýle ýeterli däl. Ondan soň interwiuda da şo bilýänini suda etmeliler goýup. Häzir 5 minut gonjam eltin. Ondan soň halk giňişden dowam edelim. Goşmaşa soralar bolsa sorak
bilersiniz. Ha, geldin mi? O neme diýerler? Ha, Yankı Porsche'da da oku sert yankı esas sorayan zatlar İngiliz dililer. So İngiliz dilini ahire korkmalı. Okumak isteyenler. İngiliz dilini ne çok araştırırlar, ne sertifikat araştırırlar ya da ödünür. Test ediyem ya IELTS ya Duolingo ya test soruyorlar. Sertifikat. inni şunu ýalak, Wengriýada geçen ýylkyda şunu ýalak etdi. Mesela Türkmenistan çägirnäki kurs merkezleri bolýar, dogrymy? Şo taýdaky bağlanmada seredýär. Mesela şo taýdaky bağlan, uly bağlı alan bolsa, şonam kabul edýär. Ýöne elbetde hani IELTS-dan sertifikat alywam, EPS wa turanlar sen bunu alanyňa, ýöne ingilisçe interwýuda hiç bir şekilde gurula bilmeseň de interwýuda özüňi alyp çykyp bilmeseň sertifikatdan kan peýda eden nokta. İkisi teň derejede gitmeliler. Hani hem ingilis dili bilýän bolmaly, hem tutmaman bolmaly şonu bilýän hakynda. Şo şekilde alýarlar. Ýöne hani diňe Duolingo ýa-da şonu ýalak kurumsal bir ýer bolmaly diýen neme ýok. Hani diňe şo bolmaly diýen ýok esasy. Ýöne ýene de sertifikat isleýär gerekli da. Şo şekilde. Yankı bulan üstüne men Baltik ýurtlara aýdyp bereň. Baltik ýurtlar yankı Batır Estoniýada okapýar. Tallinn Teknologiýa Üniversitetinde. Estoniýanyň gowy tarapy scholarshipler ba Estoniýanyň ýöne Estoniýada üstünlüğüne görä da nähiden okuwtylygyny töleýär, ondan soň yankı performansyna görä goşmaça stipendiýa da berýär. Ýöne Estoniýanyň gowy tarapy näme? Birinciden okuw sistemasy dünýäniň gowlarynyň arasyna girýär. Soňky olar Amerikada atlan deňeşdirende elbetde ýene pesse ýöne töwerekdäki gidip bolýan okuwan zatlyklaryň gidip bolýan ýurtlaryň arasynda Estoniýa ingowlan beri teknologiýa tarapynda ýa-ni soňundan okap börkän işlemäge limit goýanok. Beýleki ýurtlarda part-time'dir işlemek. Ýani 20 saat işläbilýän. Hepde Estoniýada okuwňa ýetişýän bolsaň, hiç kim sana şunça saat işlemeli diýen ok. Dogry işläbilýän. Degany. We teknologiýa kompaniýalar köp ötäýdi. Olam näme diýmek bolýar? Has gowy iş mümkinçilikleri, karýeraň üçin tanyş bilişler ýene şonu ýalak we okap ýörkän bir Erasmus programmasy atolýar. Ýa başga bir semestr başga universitetde okuýan. Şolar dagatlarym gowy ýurtlar bilen baglanşylar. Olar birinji näme tarapy? Gowy tarapy. Estoniýa. İkinci gowy tarapy näme Latviýada? Latviýanyň beýleki wara pesjon üçin birler özüne okuwçy çekmek üçin döwlet tarapyndan stipendiýa berýär, meselem Latviýa. Bakalavra da berýär, master da berýär näme. Estoniýa ýöne meselem esasy master ýa PhD tarapyndan esas köp deme berýär. Bakalavra gat bolmaly. Ondan Lithuaniýada Vilnius Technology Universitet we olam ýene IELTS ýa-da şu Duolingo bilen taşyp bolýar. Olaram ýene mudokap bolýar. Näme SAT wa tabap şeýde. Amerikadaky universitetlere gaty ýokary SAT gerek da stipendiýa okumak üçin. Ya da mesela Türkmenler men öz jigimden bilýän ýa-da deňguşlamdan köpsi Bilkentde da gidýär. SAT-de bagasa o SAT Bilkentde gidýärler. Stipendiýa berýär da Bilkent. Okuw skript nemesini alyp diýär Türkde Ankarada. Şoň ýerine mesela men bolsam özüm SAT-im bagasa SAT-im Amerika full scholarship almagy etmeýän bolsa, ýa-ni Vilnius Technologiýa gowlan beri, ýa-ni Estoniýadakylar gowlan beri, şolar kabul edip üstüne stipendiýa alyp bolýar, SAT-ni görkezip. İkisinde de Vilnius'da da, ýa-ni Lithuaniýada da şonu ýaly, Estoniýada da näme, Latviýany bilemok işlemeýärden, ýöne ikisinde de işlemäge limit goýanok. Bakalavr bolsa, master bolsa, doktorantura bol tapady ýok. Inni ýa sonra Estoniýada master etmek. Estoniýada indi näme okujagyňyzy goraýtga bilemok, eger okujak bolýan ýeriniz IT uğur bolsa, ýa-ni zatlarda gatnaw Estoniýa kompýuter urundan. Onda şunda da günü şotaýda okan türkmen oglanyňlar bar, şolar bilen birleşmek has bolup biler, şu wagt ýa-ni Batır wagt meselem, şu wagt nämeler arasynda bakalavr okuýar cyber security. Inni talipler üçin hem kan gymmadam däl. Hani nemesi ýaşaýyş şertleri bar, beýleki näme şäherlere teredeňde. Ýewropa ýurtlaryna teredeňde. O tarafam ýa-ni gymmatlar, opşytdat bolsun ýa-da ýaşama şertleri näme däl. Ýöne elbetde şuna aýtmaly, howa şertleri sowukdur, Türkmenistan arasynda sowuk. O tarapyny pikir etmän gitseň,
Sonra 3 yıllap sevilmem de bana var. Sen dinledim Estonya'ya gittim. Ben Uğur Estonya'da yerleri yaşadım fethedildi. öldüm. 6 ay yaşadım Estonya'da. Maya inne doňokçulukda pikirdik görünüm. Şu an Doğrum kasınırda güller çıkan olsa, yapraklar gül açan olsa, Estonya'da hiç yok şunun. İntiham garlar, bazatlar ve garlarını garda atölyelerden Estonya'da. Maya yakın yaprak çıkıp basıyor Maya'nın ortalarına. Ja. O tarafını dikkat etmeli. İyi karanlık salt düşüyor yani demirgalıkta olan sonra. Ondan sonra yani İtalya var aradaydılar. İtalya var arada. Şimdi bunlar bilemek bir ne diyenler şu an master'ı köp gıdıklanıyorlar mı ya bakalavar gıdıklanıyor. Şuna göre hemen aydayım. Ara esas Bakalavar, gıdıklan. esası bakalavar. Birinci gedek okujak bolýanlar da, köp gıdıklanýanlar. Meşhur okuwutor oturanlar we okuwutor indi bärde egzaminalerde taýinlanyp, dilde öwrenip, 1 ýyl wagt geçirenler da gowy ýere gidermeyip, gowy şähere gidermeyip garaşyp görenler. Esasy şolar. Onda bakalavar olsa sen bakalavarda 4 yıl oku alýsyny. 4 yıl okulýar. Indi bizim atstadymyz 11 ýyllyk bolan soň İtalyan ýagdaý geçen taparama ýetişmedi. Yani 1 ýyl patkurs okamaly diýdi. Fransiýa, Italiýa, Germaniýa, Ýewropaň beýleki ösen ýurtlar şonu talap edýär. Ondan Italiýada şolaň azyny patkurs okamak üçin gowlaňy ýerse näme soran, italyança bilmegi soran, mejbur eden ok. Gelende, mesela Germaniýa patkurs okamaga geljek bolanda nemisçe bilmeli biraz. Kimse ne yapar bilmiyor. Üstüne de çıktı ezber gatygymmat. İtalya'da şonu soran ok. İtalyanca bilmedi diye. Ona 6 ay İtalyanca okudya, yani 1 semestr, 2. semestrim İtalyan kulturasy, ondan soňra okujak bolýan tapaňa görä, soňky bölüme görä, injenerlik bolsa matematika, fizika, himiýa, biologiýa, şonu ýasapaklar bilen ýetkeýär. İtalya'da geçen aydandan bira gutordu wagtyn men şu jigim okap beren üniversitede var Rim'däki Sapienza şu açyldy şularyň ortasyna açyldy tawşyşlyklar. Yani patkurs üçin. Olam geçenki diýişim ýaly ingilis dilini Duolingo workasyon bolýar da Duolingo test workasyon bolýar. Hatta käbirler var ingilisçe bilýän diýip ýöne interview girseňem bolýar 20 minut. Yani näme däl kän talap ýokary däl. Plus okuwtöleňem ýanky ýalyk bölüp töleýär. Edildiğişim ya. Bugün kıvam hava 3'e bölüp töleýär, budan yanmadı. Tölemeliken na 3-nji ňoňky böyle onu. Apşer boken na dekawryň aýagyna bir atdy. Rimin kıvara. Sapienza. Öz nemesini okandan soň, patkursunu okandan soň beýleki üniversiteden öz içinläki tapaklarynda da gün geçirýärler. Därdini idamyn taşyrmasız. Ha, gön gutoran ýerine gön başlar beýleki birinji kurslar bölüm Öz üniversite şu okan patkurs okan üniversiteden başlar öyle. O tarafa. Doğru. Doğru. Biram ýene goşmaçy soraw, şunu şeýle-de sorarly, näçe sagat işlemek mümkinçiligi berýär diýmen. Patkurs okap ýorka. Meselem, indi öňünde Tomus 3 ay kanykul var, dogrymy? Biram gyşta bolup bilýär, ondan soň okuwň daşyndan çıkıp soňmy ýa-da näle şondan mümkin bolmasan. Okuwatynda 20 saat, okuwatynda ýarym saat, ýarym part-time bolýar. 40 saat da ýarysy 20 okuwatyn. Ýa Tomusda dolu işleme ruhsat berýär. Tomusda 3 ay menäme. 3 ay. Ana şu tarapy gowy. Ýene var İtalyandan ýardaýyna edeň, İtalyanlar kendime de nemisler ýalyk kanuny görä ýaşanok. Indi bu näme diýmek bolýar? 20 saat sen işleýän, 20 saat aslında 30 saat işleyen diyeler. 20 saatini legal bank şodyna geçirýär töleýär. Son 10 saatini ellenler ýa-ni aldy. Bolly? Hiç kendi diýen gatyrlar böyle näme? Yok, onýalyk näme däl. Ýöne türklük ýalagam hemme kişi underground illegal işleýär ýa-da ýok. Onýalat ýok. Legal işläp bilmeli. Nemislarda da baýany nemislarda nemis bir etmeýär şonu ansadan. Ýa-ni? Doğru. Nemis bir etmeýän mesela men ýaly bir Germaniýada firma açan bolsa, ol edip biler mesela. Dawa bolýar mesele ýok. Doğru. Biram goşmaçy aýlyk çykdyjylar soralýar, mesela aýlyk näçe ýatakçaýa, iwiçke, biram ýol töleýänlerden näçe çykar diýär da mesela barandan soňky ýagdaý naky taliplerine soraw. No, ýatakçaý iň esasy çykdyjy ýanky ýaşajak geriňe. Ondan o taýda da nirde ýaşajak, ýanky apşeýtde ýaşajak bolsaň 300 euro dat. 300 euro. Alýan otoňa görä ütgeýär da, o taýam ýene 300-400 arasy diýip gelip berdiň. Ýani özüň
private room yani şahsi bir öýden öý paýlaşyp ýaşajak bolan studentler bilen ýa biriniň ýanyna onda 500-600 euro minimal gerek Rimde. Milan şoň üstünde Milan az kymmadyrak şoň üçin eger hünäriňiz ýok bolsa, ýani burada iş edip bilýän olmasaňyz Milan okumak gymmat çykýar. Milan gymmat näme seyredip görseňiz, Milan hem aýlyklar o derece ýokary däl, ýöne London ýaly gymmat nemeler, kwartiralar, jaýlar. Şoň üçin Milan, Milanyň töweregindäki şäherler ýa-da ýa-ni Rim diýä beýleki ulrak şäherler gadyp Italiýada. Onda şunda ýa-ni iýiçkisi da Italiýa gymmat da o temada. Gonakarlar ardan alyp bolýar. Ýolam 30 euro näme birat. Ýani aýlyk nemesi bar. Karty. Goşmaşa student bolsaň, oňa da hat näme bardyr? Şo student neme däl Italiýan gow tarapy hem okuw töleler gymmat däl soň. Okuw başlandy ýani diýip oturşum ýa 700 euro da ýyllyk okuw töleler. Plus ýaşaýyş gymmat däl. Ýani iş şertleri eger tehnologiýada at işlejek bolsaňyz onda Rimde zat ýok, ona maýdaýyn. Ýok, men tehnologiýada hemme da tehnologiýa görede okuwçy wagty işlemäge şert barmy diýseň, onda şert görüp okuwçy wagtyň we ýani ýalak 1000-2000 euro pul gazanmak kynarlar okuwçy işläp bolýar şertleri. Onda olam sen okuwçy çykdyjyň 800 euro çykar bolsaň ortaça diýeli aýlyk okuw yaşamak üçin şoň üstünde aslında iki hissesini gazanıp bolýar da. Gow tarapy. Onda şunda yaşamak kulturany öýde ýetikli. Rimde yaşamak. Biram nemede soral ýani köp soral ýani atlamayr bar. Mesela birinji ýyl 3.500 euro, 5.000, biram 6.000 euro çenli dil kursuna töle wadi diýär, dogrymy? Italiýança okuýar. Ondan soň köp kişi indiki ýyllarda şoň ýalak tölejek ýalak kelletne düşünýär da ýaşlar. Indiki ýylym şoň ýalak ýani gymmat tölemem kadi. Soňky ýyllar şo ortaça Italiýada 700-den başlaýar. Üniversiteden töleýär. 700 000 euro dowlat üniversitetleri. Olar hem dowlat tarapyndan töleýän başga da ýa. Ýa-da kynarlar. Töleýände ken nemede işläp töläp boljak nemeden derejede diýmek gerek. Yani in gow yer Italiýa men olardan meter bar, näme tarapy viza almak kynna. Yani ösen ýurtlar pikret men Ruminiýa viza alarsyňyz bolýar Ruminiýa ner Italiýa nerda umuman. Yani meselem näme üçin Italiýa gitmek gyzykly viza almaňsa. Näme üçin alsa Germaniýa gitjek bolanda näme aýdy. Germaniýa okuw gitjek bolýaňyz, Germaniýa gideňizde hasaňyzda 8.000-9.000 euro blok goýmaly Ýewropa. Yani men Şwitsariýa gitjek boldum ödüm. Şwitsariýa master'a gitjek bolanda 24.000 euro goýmaly. 24.000 frank. Şot. Olam nähile goýmaly. Şwitsariýada bir banka goýmaly. Germaniýada bir banka goýmaly. Fransiýany bilemem. Ýani kyn finans tarapyny görkezmek kyn. Demäne 24.000 euro bloklap goýmaly. Frans, Germaniýa üçin 8.000-9.000 euro bloklap goýmaly. Italiýa näme diýär? Türkmenistana goýaýdy. Türkmenistana bank 6.000 euro. On gow tarapy näme Türkmenistana dowlat kursu bilen hakyky kurs tapatlar. Sen 6.000 euro ataýda $1.500 da atdolýar. Şonu goýýan. Kakaň iýjen aýlygyny görkezýän. Bolly. O şot ba Türkmenistana o daşa ýurt bankyny tapmaly, birini görmeli, oňa pul geçirmeli. O zatlar ýok, olarda ýok. Ýani okuwa gelenden soň bärde ýani diýişim ýa näme strict der. Näme diýilýär kanunlar, sana öňe ýok gelen bir kanun tap öňe getiren oklarna Italiýandan gow tarapy. Okumana rus. Şo Türk döret ýerde ýol atýarlar da hem okumada özler çekme üçin stipendiýa berýän universitetlere. Maň ona geçipdir şu wagt men gördüm men. Üstüne töleýän mudat üstüne 8.000 euro pul berýär. Yani muň üçin SAT bilmeli, atdylmaly. Bolam dowlat okuwy. Venesiýa gapdalyna bir universitet. Yani udatlar üçin ýa-ni eger men Italiýada okumak isleýäniniz bar bolsa, magistratura bolsun, bakalavr, gün maňa liçni gün ýazyp bilersiňiz da, e-mailma ýa-da nemeden, ştaýdadyr kommentariýadan ýazsaňyz, meni goşmaçy ýa-ni gürrüm beräýär, ýa-ni soralaryňyz bolsa jogap berip bilen Italiýa barada ýa-ni nädeňde çalt haýsy geçip bolýar.
Öyle mi? No. Ondan sonra neme? Neme bugün sonra var şutaydı. Neme sonra İtalya. Yok. Sorularım yitik gidene Yok, sorularım. korrekt mena göreyim. Rumenya hakkında aytsaňyz diýip sorapdyr. Rumenya bu tarapy Thomas işlemä ulfatlar ýa, şu wagt biz tarapdan giden talipler bar. Häzir kädede meselem kışam part-time işleýärler we Thomasam 3 ay neme Uber'de işleýän olanlar, pravasada olanlar. Arkaýyn işläp gowy neme diýenler bar. Hem okap hem işläp şo tarapyny kän o diýen gysanok da ýanky alak diýsek meselem 20 saat ruhsat berýänse 30 saat işleýän bolsaň galan hakkyňdan berýär da. Talipler üçin aslında gowy neme Rumeniýada. Ve işem tapdyr ya. Hatta şunyaly taksi işleri şunyaly olan neme üçin prawaty bolanlar üçin da şunyaly işläp Nazar soruya. Hungarian stipendiyum aradan tecrübeňiz wagtda diýär. Şu Wengriýan stipendiýasyny neme var? Edida bilen sen habarlaşýardyň öňden. Şonu aýyla Hawa oňam wagt var. Meselem dekabrın 20-sinden ýanwaryň 10-njy sen wagt şol aralykda alýarlar şo beýskawr wagt neme diýip belli bolýar. Şol aralykda alýar. Edilin häzir wagt diýär, ýöne ýeni açylar şo wagt gelenme alýar. Şo nemäň Wengriýa hökümet tarapyndan gidilýär. Ýöne bu ýyl diňe neme üçin olatdy. Bärde de Türkmenistan tarapyndan gidildi. Türkmenistan tarapyndan taşdyrylýar bakalavr üçin Türkmenistan neme etdi. Ondan soň master üçin aňra özi bolad etdi. Wengriýa hökümeti boyunnaly da. Şo şekilde. Bärde de Aşgabatda neme diýär, universitetlere goýýarlar. Bek nemesini şo wagtynda, ýanwaryň, dekabryň soňunda, ýanwaryň ortagyny şo wagt egzamin wagtlaryny atlaryny. Ýöne olam ýene şo hökmany suratda sertifikat isleýär we gowy motivation letter, onuň hökmany suratda anandyrjylykda, hani şoňa hem dillen seňden interwiew eden anandyryp bilmeli, hem ýazanda da şoň ikisi teňirek gelmeli. şol gatmyň stipendiýa aljak bolaňyzda biz meselem men özüm kömek etdim-de başga töwerümde galan meselem Polşada, Warşawada bir private hususy universitet bar. Psixologiýa urundan gowy. Indi meselem 3 kişi 5 kişi stipendiýa berýär. Okuw tölebi mudat ýa. Okuw tölegim 5.000 euro, 8.000 euro, 5.000 döýän 5.000 euro. Indi şu taýda nähile gowy motivation letter ýanky näme ýazyp bilseň-de şoňa görä alýar. Esasy stipendiýalaryň birinji nämede şoňa görä. Ya da geçen bir yine dostlarından biri Xitayda okap berdi. Neme Çehiya master tawsiryny yine şon ýany. Häzir kabul edilmek üçin gowy bölümlere şu motivation letter gowy ýazmaly. Onam gowy ýazmagyň ýoly neme bilen näme? Özüň barada nähile şahsy durmuşyň hekaýelerinden baglaşdyryp geljek barada näme arzuwlaryň, şu arzuwlaryny etmek üçin universitet nähili rol oýnaýar ýa-da şu stipendiýa näme üçin gerek saňa şo zatlara gowy ynandyrjy jogap berip ýazmaly. Awa anandyrıp bilmek esas bolup durýar. Üçin. Başka näme Aslında soraw? stipendiýa olan hakykatdan universiteti garanjak bolsa anandyrıp bilmeli. O stipendiýadan universiteti garanmaly, o taýdadan ýa tawsirýam kän okuw mutdy. Ondan soň okuw töleler mutdy tawsirýam kän. Hatta okuw galan ölseň hem okuw tölew mut, hem ýatak jaý mut, biram ýol nemede berýär. Ýol üçin kart berýär, hatta ýene şo şäher içindäki nemeler üçin. Nawa. Ýöne onda da şo interview esas mesele bolup durýar, biram ýanky dil sertifikata hökmany suratda isleýär. Geçen ýyl biz şo nemedemizde taýinlamyzda ýöne gowy tarapy gatty köpüsini mänem kabul edýär. Ýani Rumeniýada kabul edýär, Wengriýada kabul edýär. Bärdäki şo kurs merkezleriniň sertifikaty bar. Şonu kabul edýär. Hatta kabul etdirdi bir kisanan. Şekilde. Başka Ýewropada okuw Çehiya, Praga bar ýanky näme ýaman bir hilek. Bilemek öz tejribemden men özügim Praga gidecek bolanlar şu özbege viza almaly, özbege barmaly, o taýda eýleýärler. Şo nemeden soň indi dilim ýandy biraz men. Ara Türkmenistanda ilçhanada bolmasa şo ýerniň Estoniýa aňsat mesem Estoniýany gowy, ýani Estoniýany näme diýseň men reklamasy nedernem öwrnem Estoniýa. Estoniýa viza taşyrmak bir hepde dalyp bolýar viza. Gepin düşünürsen okuw ýetişmek diýip aýdy bilseň derdiňe kabul edýärler ýer. Estoniýanyň şo tarapy o işler ýaman şalt gidýär. Ýöne oňdaşyndaky beýleki ýurtlarda men Çehiýada dilim ýandy meselem.
kaç köp pul ýitirdim da. Yani ekonomik üniversitetinde jigim bakalavra başlajak wagty. Ol özlege gitmeli, onu etmeli, bunu etmeli. O tarapy kellägär. Şoň üçin indi mene öldüglemmiň hemmesi Italiýa. Yani ikisi şu ýyl gelmeli Italiýa, bira geçdini kabul edildi. Lekin hem jogabyny şu bir kepdelikde belli bolmaly. Tamam bir okap bir inniki ýylyny üçüsi taýyndan bir üçüsi ýa-ni pat kurs okuma ýa-ni Italiýa prosto gonjun garnaşlar boljak. Yani Ama. Bärde şu pasos dot bolan biram ýanky alak meselem dün bir bilen söhbet taşy edemde hatta iki unem şoý olam näme bar ýanyken Germaniýa patkursa bar ýanyken ýönegi öwrüňem agyr näme barken sertifikat barken dil bilýän hakynda bolan biram näçe hasapda bir aýpesni pul görmeli ýanky diýişiň ýalyk pulum 10.000 üstünde 10.000 euro üstünde ondan soň we pulum bloklaýa hani näme tarapy aňardanam meselen bärden viza almadyk ýagdaýynda aňardanam hiç bir şekilde pul beren ok. Yani şol tarapy bar eken ondan soň bärik şoň bilen söhbet şolunda geçende şol agyr sertifikat, dil sertifikat bilen girende şoň kabul etmende da ýetersiz. Ýene biraz üstüne goşup gel ondan soň nämeden o şol derdi. nemisler ýa-ni almışaýdypdan 8.000-de 10.000 dogry aýdýan. 8.000-de 10.000 görkün. Nemisler Awstriýalyk, Şwitsariýalyk viza temasyny agyr ýurtdy. Gatagır, köp zady soraýarlar. Ýöne onuň barly saglyk deme soraýar, strahowany, olaram detan şulardan alsaň bolýar, mundan alsaň bolanok. Ýene bir zat gelenden soň dokument temalary. Şoň üçin nemisçe bilmeli, ýa-ni diýişiň agyr ýetenok, kalmaly. Ay garaz. Germaniýa. Berýän zadyna görä o diýen gyzykly elenok. Men ýene gyzyklanýan nagasa men dostlarymdan, tejribelerinden bilýän olar dinledi. Olar bilen söhbetde şolýarna. Yani mut okudik master'a gelýärler, okumut da Germaniýada. Okumut ýene kapitaly bilen gelýän dertler bar ýene. Okumut. Kynçylyklar var. Okuwa barýansaň esas mesele de ýani şo baryp ýerleşip şotaýny dokumentlaryny nemetini alýansaň, ýaşamany ugyny alýansaň, şo kynrak aslında. Ýanky ýene bir näme şo çekýärler bar, özlekden gidilýär. Şo özlegede hani köp kişi aýdýar, ansadyrak diýär, onuň ýaman kän saklar, ýanky käwatny dokumentin 1 aýlar 3 aý arasynda saklaýar da özlerine taýan saklamany näme tolsun diýip aýdýar. Ondan soň bir dokumentin ilki görýär, hem original dokumentini, ondan soň sen eliňe pasportyny ýa-ni ýylyňy näme diýär, uradýar. Ondan soň sana teňler ýazyp biljekler ýa-da jaňa edip biljek nemelerinden ýaman giç jogap berýärler dara 40 gün soň jogap berdiler geçende birini, hani ýaman kän sakladylar. Şoň ýaly mesele okuwam bolsa. Şoň hasap görüňizde okuwtely ýalyga gelse aslında gapdalyň şoňa getýänçä çykdyjylar gaty ýokary. Görünmeýän hasapda görünmeýän çykdyjylar bar da şo ýol getýänçä. Şoň üçin Italiýa kelläsiz gülýärlik. Ya da mesela Ruminiya mesela bolýa Schengene girýär gülýärlik. Ruminiýada Fakat param Estoniýanyň dokumenty işankat gönder oçurt berbilýär. Dara mesem ýazýar, SMS mail atýar şolaň metne. Onuň bir hepde soňra ýa-da şuny ýalarak durumy düşündirip aýsam men okuwa çaltyrak barmaly. Eger eňde okuw çakylyň bar bolsa, okuwda belli bir wagt içinde barma bolsam, olaram diýer oçurdum berýär, saňa saklap duranok da gereksiz sebäplerden ýa-da ýene diýip ýa-da garaş diýip duranok. Berýär beram dokumentim düzü bolsa, hani mesela strahowaniýany şu firmadan aldyň diýenok da kimden aldan gyzyklar, şo taý geçen strahowaniýa we diýerim 30.000 euroluk üstünde sen ätýaşyny hemen alybilsen bolly olar üçin başga hiç kan ýa-da sorat duranok. Şumy diýip duranok da A, B diýip duranok. Ana şo tarapy gowy, şoň üçin edil onna her kadaýda şol ýaşaň gidip bilaýjak ýankyar Italiýa dil kurs, Türkmenistan bilen Ruminiýa bakalavr master, biram şo Estoniýa. Şolar Estoniýa gowy. Ya neme däl ýa-ni Italiýa diňe dil kurslaryny neme sapa okudýarlar sen biziň Türkmenistanda ýanky näme okujaňa barada sen häzir doktor, medisina okujak bolsaň şoňa gerek biologiýa, himiýa okudýarlar altaýlar. Yok sen kultura uğruna gidecek, social science okuyacak diýsen, onu şoňa görä ýene 6-njy, 2-nji ýarym semesterde şonu öwrenýär. Ýene plus tarapy şu bolýar. Italiýada okap görken kultura öwredýärler, Italiýan kulturasy, Rim, ýanky Roman Empire diýär, ondan Renaissance diýär.
Anno Da Vinci'ler, Michelangelo'lar şolon hemmesi Türk yani şu wagtky modern science diýen zady da aslında İtalya'da başlaýardy. İtalya Rim imperiýasy wagtynda da modern science Fransa, Italya'daky bolup geçýän soňundan hem ýa-ni industrial revolution ýa-da Angliýa. Şoň üçin şol zatlaryň düýbünde başlaýan bir kultura oturan ýurtda. Käbir zatlar sen o öwrenýän, o ýaşap öwrenýän. En gyzykly şo. Sen içinde gezip görken jemgyýetiň içinde şolary öwrenýän. Meselem Türkde gezip görken isleseň islemesen Osmanly barada, Osmanly imperiýasy barada öwrenýän. Isleseň islemesen köprüň ady bar, ol ýene bir muzeýe gidende görýän. Şo zatlary öwrenýän, isleseň islemesen. Italiýada isleseň islemesen öwrenýän zadyň kultura bolýar. Yani gözüň yumup geçseň hem kultura öwrenýän. Ja. Adam köne tarihini nimelere bağda şol näme için Rimde, Okaýnada da oňa göni görýän da gözüň bilen janly görýän. Hawa dünýäde turizm ýa-ni iň köp gidilýän ýurtlaryň birinde. Iň köp gelýän ýurtlaryň. Şo tarapy gyzykly okuw temasynda. Indi okujak gelýänler bar kara. Okujak men özüm daşyndan öwrenjek diýen nemeler bolýar näme. Şolar hem gyzykly gelýär men okujakka okuwda öwrenýän zadyndan hasyp internetde öwrenip bilýän diýen düşünjede olanlar bar. Gürleşmek ýa-ni şo ýaly adamlar bilen. Ýa-ni näme daşynda, ramkaň daşynda bolýan adamlar. Gyzykly. Kävater rätska iki derevter yok. Okuyacak öyle iyi işleyecek diye de sotaydı taydı işlep bilýär bir de full time. Wow. Ja, mesela ama iş. Ya şu temeleri biraz keller diýen sebäbi nimede 3 ýylyň 4 ýylyň wagt aýyrýan. Soňunda öwrenýän zadyň 3 ýyl 4 ýyl öwreniljek zatda, gat azat. Onuň tejriben ýok, ýene praktikada ýok bolan soň aslında üniversitede okumak üçin gitseňem bir manysy ýok boldy. Okujak bolýan ýa-ni gaty top level okuyan bolsaň onu bilemek ýa-ni otaýlar gözlemem gitmäň. Ýani ondaşynda umumy şu okulyan uğurlar var, okudylýan sapaklar, zatlar. Kän o derede çumur bir okudylýan nemede ýönkýär. Yani internetten okumak, öwrenmek we bir zadyň üstüne işlände has köp öwrenýäniň üçin esasen hem tehnologiýa bilen işleýän bolsaň. Şoň üçin maňa gyzykly gelýär kän neme tarapy däl. Yani diplom tarapy däl, asl öwrenmek öýle. Asakta sorat bir Ýewropanyň haýsy ýurduna inglizçe patkurt okumak gowalar diýip aýdyp beräňdi. Gowalar näme wara aýtmaly, budjete wara aýtmalymy ýa-da näme wara? Ya okap ýörken şertler bardy. Ýewropadyň iň köp inglizçe patkurt okulýan ýer Malta. Men özüm Maltada bir ýyl ýaşadym. Malta, Koreýadan, Ýaponiýadan, Türkden, dünýäň köp şonýa ýurtlaryndan Angliýa gaty gymmat bolansaň patkurs. Malta hem dili ingilis dili bolansaň, ingilis bilen koloniýasy bolan. Malta şo temada ansat. Viza semasam ansat. O nemede kurs merkezim köp. Her ýyl wa 3 aýlykdan 6 aýlyga bir ýyllyk isleýişiň ýaly var. Akşam okulýandan günleri okulýan. We näme şertleri kynlar yerini nemetmekdara. Malta iň amatlysi, iň ansady Malta. Men ýani bilen işlemekçi bolýan ýa. Maltada dil okuwlen baran işläp bolýan bilemek. Eger bir ýylyň üstünde 6 aýyň üstündekiler long term diýilýär de uzun wagtlyk garnýanlarda işlemäge ruhsat berilýär. Öňe gysgalarda berilen ok. Ana 6 aýyň üstünde bolan diýär. Onda Maltada işläp bolýar. Maltaň işlerleriniň 300.000, 330.000, 350.000 adam ýaşaýar umman. 3-4 sany ada esas ulu ada Malta beýlek ýa gozy diýe esas ulu adada bolup geçýärmede. Ulu ada diýäniň bitjek kartada görüp bolan okla. Ondan o taýynyň go tarapy turist köp gelýär. Turizm bilen ýaşaýan üçin we yerli Maltese diýerler-de yerli halkam kändäl işlemäge ýeten ok. Ondan daşyndan gelýän Serbiýadan, ondan Türkden gelýän ýa-ni şo töwerekdäki ýurtlar Gresiýadan zatdan işlemäge, Italianlar gelýär, işlemäge Italian demesinden saýasyndan ýa-ni gün ortasyndan Sisiliýadan zatdan. Şonja Malta ingowy dil urnan, açyk tejribe bilen işlemek mümkinçiligi köp we neme däl, berk däl. Ýöne şoňa da ýaşaýyş näme tem gymmadyrakdyr.
Berkane otaydan ne olsa. Yo Malta kımmat değil. Malta var ya gidecekler. Maşinle sürüyen ha. Bir saatte ulucuna çıkken yarım saatte de beyle ki Demirgalık'tan gün ortağa gidiyor yarım saatte. Ondan gün orada gün vatara bir saatte gidiyor. Malta. Gidecek yer. Ondan yani yerin maşin zat. Aradan ne ataydı? Rol tağda nemede duruyor. İngilizden ki al rol nemede sağda duruyordur. Maşin tağın. Ondan o tarafı şehir turizm yerine giriyor ama kımmat. Turizmlik yerine. Yani çok üst rayona çıkken yaşayan adam yok diye neme der. Kiç olsa da adam yok. Şoň üçin Maltada bahalar gat köp oynuyor. İnge sanatı turistik yerlere gidiyen 2000 euro öy tapamak. Mesela koy. Böyle rahat işten 800 euro, 700 euro. İtalya'da Alyan. Ama oğlum yarım sağadım der diyecek koyan. Maşin bilen yarım sağadım der yok. Son yarak bir yer. Geçecek. İşler var da sonra işler okuyan uğruna uğra dost ne hilo uğurlar okuyan uğra. Yani Avrupa'ya bir iş tapabilmeyen adam ben en tek duşam yok. Yani iş tapabilmeyen işleyebilmeyen adam ben duşmadım en tek. Ol okuçu olsun ol ya da neme olsun. Okulunu gutoran olsun tapadı yok. Şu için Avrupa'ya geldim işim yok. O aylık kadar öyle yok diyen adam ben duşam en tek. Yok orada bir am goy neme yaptırkan men yaptır ara üniversitede bilin yaşların kellerine diye esası Türk bilen Rusya jannan ya diye ve şu düşünceni Avrupa yurtları öğretmen diye umid ediyen ya. Maksadı bu da sol Avrupa. Kime etmek. Ben geçen Go Havar Türkmen Hava Yolları Milan reis açıp duruyor. Yani iki çıkarıp duruyor reisi. Frankfurt'a 2 tane, Milan'a 2 tane, London'a 2 tane. Tomuzki reisler 2 hepten 3. 6. günleri Milan'a 2 sefer mene gatbegenim dedim. Hedil boljo dedim İtalya Moskova'da aralıkta. Ödümüz backend developer mı deyip soraktır. Hava backend developer olup işledim inni işlem yok. Kulineriya tarapından iş tapdyrýam ka iş yaman köpdir şu temada. Şu temada iş köp dursun subhanallah. Şu temada yani dil bilmeli, İngiliz dilini bilmeli adamdan İngiliz dilini bilmeli. Haýsy gurdanmasa soňundan barany ýurdumyzyň dilini öwrenmeli. Logistika boýunça sertifikatyny, logistika boýunça ýaman soragyňa giňiş. Mene logistika bilemok dost Ahmet. Yani sertifikat alıp bolýanyny bilýän, yani sertifikat alandan soň iş barmy ony bilemok. O soragyň biraz seň şahsy nemäňe görä. Bırak soragy. Efirat bilersen dip ýokordum soratdyr ke ýazar dip bara. Efirderlesin soragyň ýazsaň bara şonu asy indi giňişen gürleşip gozaň edil Malta barada soraýan. Indi o temanyň diýen Maltada gat köp neme bar. Mut konsultasiýa berýärler. Şu taýda işläp beren adam men özüm ya Samsung to duşan adam normalde yani çärede zatda gidilýär, gürleşilýär. On näme diýen 2den biri ya men ýa işle internetten remote işle ya okuw etdir dil kursu. Haýsam bolsa biri köp nemislerim elýär köp Maltan go tarap şonuň näme köp internetten ýa-da Maltada language course diýen diýen bir topar adam mut näme berýär da konsultasiýa. Ahmet sen sorulun men jogabym ýok. Logistika akademiýa barada bilem ama sen onu internetten gözläp bol tapamasaň men edil o derejede bilemok. Men näme iş edýän men öz kompaniýamy, özüm software engineer bolup işledim şu wagtçyny. Indi öz kompaniýamy üstünde işleýän Belgiýede. Şamam senem şuýda okuw gitmeýän adam ma şolara kömek edýär. Ýalňyşman köp pul çykarman diýip. Şo gyzykly temada möhüm. Birinji sapar edýäňde durmuşyňda tamam okuw bir gedek gidilýär da umumyň 1 ýa 2 gedek gidýär. Şo 1 gedekde de ýalňyş edýän bolan köp çykýar. Şo çykdyjylar etmedi ýa-da. Ýa-da gaýdyşym ýa-da iň ansadyrak
gidilen taraplara uğruyor ködäsän kıyın bilen kösönüp bermän. Ondan soň Hawa, gerek bolsa soň o taýdan geçäý, o taýnyň nemesinden hawa ýaşman edilýär. alyp geçecek Şu bolsaň. iň Tarapdan möhümi geçsin. şu. Yani günün sonunda Gallanca gowy şertler gowy mesela Gallanca gönü gitmek kıyın. Onun için İtalya ve Rumenya evet ondan sonra Hmm. Gallanca Ýene geçip böyle. ýa. Yani goşmaja soralar alaýaly. Oku hakynda soramak isleýän bolsa, Ýewropadaky oku ýagdaýlary barada jogaplaly. Ondan soň Kurseriýa ýa-da Freekut kampýalyk diýär. Ýok, ony şu wagt özüm Polşada işleýän, özüm ingliz dili Hmm. öğrenmek isleýän, ony arkançlykda nemede soraýan, kyn bolmasaňyz, bir de ýazsaňyz, Hawa. giňişlikde jogap berýär. Hmm. Eferde däl. Yine mal Polşa'da olsa mı? Вообще там sana. Tam par bunu ne devet böyle. Yine Polşa'da işlemekte Malta'da işlemek has o. Ediyen işin teknolojide olsa yani mesela ona ait olacak. Malta'da iş yani euro turist kopyasan pul kazanmak ne? Şonun için geliyorlar da işlemeye tamam kop. Magistratura için ne mümkün çıkıyor. Magistratura Türkmenistan'dan eğer gidecek olsanız en esası yani Germanya'nın dağıdığını bilmeyen yoktur. Bilmeyenler bağ olsa da Germanya'da dağıt bilen okap olmak vardı. Men dostum öyle okan vaatında yazdı da şu temadadır men tapayın onu. Yani İtalya üniversitelerin website'ından tapılıyor. İngolsi yani oku temasına. Men yani Germanya var da ne meni paylaşayım. Germanya'da bakalavra okumak vardı da Germanya magistratura almak vardı. Germanya vize almak vardı. Men dostum ozor öyle Germanya'da okudu. Magistraturasını dağıt dilen okumadı. Yani dağıt dilen köp nemetti taşırdı. Hadet alma için dağıt stipendiyatını. Şon yazan 4 tane nemesi var. Bu var Türkmen diline. Şon şu taydan okuyup tapıp bilersen. Germanya'da magistratura okumak vardı. İtalya'da magistratura okumak yani değişme her üniversitenin öz website'ine yani İtalyan top üniversiteleri diyeniz top universities in Italy. Şu taydan üniversitelerin hersinin öz website'ine gidip seyredip böyle. Ha da scholarship gerek olsa men maksad ma İtalya Fransa'nı bilemem. Fransa'nın meni şonu yerlemesi var. Yani neymi? Teacherlara muallimçilik orundan olsa İtalya'da yine gımmat oku ve yani neymi muallim o da mühim daha. Gelip Ýa. ne hile chatler. Çünkü muallim menadır İtalya'da İngiliz muallim olsan hava pul kazanıp bolar yani. Çünkü İtalyandan İngiliz dili soğudan. Burada da kurs var şunun için İtalyan muallim gerek, İngiliz dil muallim gerek. Yani muallimçilik bilemem tarih daha doğru olsa kıyın temalar da ola öz dilini okuyor. Şunun için magistratura için English language. English language Fransa'da da söyledin onu. Fransa yani iyi neme temasında Fransa, İtalya. Şolan özünün İngiliz dili. Ben Fransa, Paris'te gidip metroda var. Hükman turist köpe. Rim'de de Paris'te de oluyor. Metronun içine girýän oluyor reklamy var. İngiliz, Türkçe mesela İstanbul'da İngiliz dili kurs merkezlerinin reklamasından geçilen ama hem yerde şunun reklaması var. Mesela Mecidiyeköy taraflarına gitsen daha doğru. Paris bilen Rim'de de şonu ya. Ya turist köp belýär. İngilizce bilen halk bular ondan mecbur okumaly. Öwrenmeli bir zat. Şoň üçin ýaman uly bizneslerden täm şu Fransa bolmasa diýen Fransa, Angliýa goňşsa kanaly geçsen bolýar. İngiliz kanalyny geçsen. Yani sen yani çoğunca turist gelmeyene karamadan İngilizceler o diyen goğda, İtalyanlarım, nemelerim, Fransızlarım. Şoň üçin İngilizce nemeler ba men özüm Campbell okuyan wagtym internetten bir muallimim Amerikadan gelen Fransiýanyň bir kiçiräk şäherinde mektepde muallim bolup işläp dur. Daşyndan Campbell'dan neme edip sabak berýär da. Fransız bir hususy mektepde
Malum şu Amerika'dan zaten getirip okudanlarını da yeni oldu. Her bilen okullar var. Ağlarını bağlar yani. Öğrenmekte kıyınçılık çek ya. İtalyanlar, Fransızlar, İspanlar hem şeyle. İngiliz dili öğreniyor. İngiliz dilin go olsa ana şu tarzda İngiliz dili öğrenip nemetip bolya, işlep bolya. Malum. Spesifik malum var da men bilmem ama ne malum. Ne malum işlemeli. Abdullah. Ja, bu toran urun näme. Hayti malum käm otordum oda mekon. Bramyona şu tayda neme det yere ne elektisem. Dakmendini şu yurtta neme diplom şu yurtta geçerli etmeyem ama kıynarak mesele var. Doğru. Hava. Na Tasdik şu an etmek gerek. o tas etmek yaman Türkçe'de yaman kan saklı ya mesela şimdi Türkçe şu an lukmaçlı bu toran bağolun. Karıştırıp durda şu an dakmendini. Kan gönü dero men Avrupa'da geçer yani alına işler bolonok hani şu yerdelerim kıynarak diplom niyeden alanım olsa. Hani gönü neçe ödün yukarı bağlı ödün gogo'nun ettiğinin olsa sağdan tasdiklanok veya kıynarak tasdiklanok. Indi Avrupa'da science teacher olmak bolsa, Avrupa meni beýleki ýurtlar şunu seredik görün, Avrupa'da sapaklar, hasanam science sapaklar öz dilinde okudylýar. Yani nemis olsa nemisçe, italyan olsa italyança, fransız olsa fransızça. Indi international school'lar, halkara mekteplerde İngilizce okudylýarlar var. Ýöne şonda da şol dillerini bilmeň garaşýarlar. Ulu yurtlar var. Germaniya, Fransa ýarak yurtlar. Sebäbi eneteler var da ama. Sebäbi olar gat köp pul төлäp gelýär halkara mekdepdekiler 20 000 euro da okutulýar gat gymmat. Ondan bular eneteler bilen aralarını go saklama olar ýene şon ýarak lokalny dil bilmeýän garaşýarlar. Ondan science urundan okutmak kynrak bärdäki Ýewropa. Ha, Avrupa'da okap ondan sonra diyen yani. Aslında şey Ha, Ýewropa diplomany alypmy? Ýewropa diplomany alyp okamaly bolsa, onda bolup biler o. Onam ýa malumçylyk ugruna hiç bilemem. Öyle malumçylyk okudum ýene bilemem. Şamamda ýene gitdi. Oňa Abdulla anyk jogabym ýok. Ýene okap bolandan soň ýene bärde malumçylyk okamak o pikirmi onu bilmedim. Olaň öz dillerini bilmeli bolan soň. Bir saatte yetip barýar olaýlar. Soňky soralar bolsa belki soralara da jogaplaýyn. Soňky bir-iki soralar. Ondan soň bugünkü gepleşigi jemläýär. Ýene bir-iki soraw alyp samama jemlälim. Onda bir saata da yetip barýar. hava. Yine bir kısa sonra olur. Vallahi başmaşa sonra sonra yoşukun yapsam mal ya. Yani mesela mal ya. Ya da başmaşa sonra olur. O tayan kedi iş ya da İtalya orta gorca sonra atlarsanız ve Avrupa'nın beylek yurtlarından yine başmaşa arkayın içinden ama sonra atlarsak arkayın. Ondan sonra şey desek. Malumçylyk ugrundan men okan tanışmam, kan pikirlenýän bilemem. Malumçylyk ugrundan okan tanışym ýok. Ýok, men torumdaky adamlar ýa-ni sosial bilimler okuýar, ýa-da ýa-ni biznes okuýar, ýa-da tehnologiýada işdatlar okuýar. Ýöne eger fizika gyzyklanýan bolsaň, men maslahatyma physics malumçylyk däl, physics science okusaň hasa bolar. Mümkinçilikler köpda. Fizika, science okusaň, education näme. SAT bilen full scholarship alıp bolar mı? Alyp bolýar SAT. Haýsy ýurtlardan alyp bolýar, meselem Italiýada käbir universitetler berýär full scholarship. Italiýada olar ýöne geçdi-de ýa scholarship üçin bar, haçan oýanmalysan, taşyrma. Ýanwardan ýa taşyryp başlamalla scholarship aljak bolsaň. Näçe ýerden? Ondan ýa-ni diýipme Vilnius Technology Universiteti berýär. Vilnius Tech, esasan inženerlik ýa-ni orundan okujak bolsaňyz. Ondan sonra hususy üniversitetler berýär, hususy üniversitetler. Ýöne köpsi soraň, SAT Amerikan bolan soň Angliýada geçen bolan, Angliýany bilemok menaken.
Avrupa. Avrupa. Üttöşek sorular soraýarlar o. Kyn. Indi Avropada scholarship. Avropada scholarship mene doğru aýtsam Amerikada scholarship make sense. Beýle gymmat okuw gymmatda o taýda töler ýarlar. Özler tölerler nokta Amerikandan özleri ondan. Yani Avropada o diýen gymmat däl okuw. We o töleýän tutsaklaýjyňam işläp gazanyp bolýan üçin reski bir ýeriň içinde. Bir ýeriň hem de ýapýan üstüne pulun bolýar da aýlanma. Şoň üçin okuwçy bolsaň Avropada okumagyň gyzyklygy maşynyň alýan, meselem student gezip bersen prawaň alyň. Tomusyny aýlanma istekdiň Fransiýa, sürüber Italiýadan. Hiç kim adyň tutanok da Maraşkawatda turmakdan ýeňildiler. Pikir edip gör. Maraşkawada sürüp bolanok maşynyň ýöne gidýän Italiýadan çykýan näme sen gidýän Paryja sen gidýän foraj ýok maşyny näme. Şo tarapy Italiýada okumagyň men özüme bilmezlik zatlarymyň jiglenme döredýän mümkinçilikleri ýöne ýankyýarak özüm okadym Ýewropaň bir ýurduny okardym bakam diýen. Prosto näme üçin kultury üçin ýa-da zatda bugünkü günde näme düşünmerler. Yani biz okuw toranatymyz 2013 bolsa 2013-däki şertler bilen o wagt ýanky tehnologiýa kompaniýalaryň has möwja uranaty prilojenýa iPhone'un da näme dip Android'un. Indi bu näsere diýen şu tema AI-da. Onu okuyan urun AI proof bolmaly. Şoň üçin kyn ýanky işlerden okap men geljekde de pulum nämeden mi bolanokda. Türkmenistan pravasy geçýär 6 ay geçýär pravasy Türkmenistan. Ha, ola geçýär. Ýewropanyň haýsy ýurdundan Amerika wiza alyp bolardy aslında köp ýurdundan alyp bolýar ýöne şo haýsy ýurda barsak şo taýynyň ýaşamany ruhsatyny almandy ilki bilen. Haýsy ýurda barsaňyz şoň kartyny alýaňyz, kartyny alaňyzdan soň ondan soň näme diýen ruhsat berýär. Şo taýyny taşyp bolýar, şo kart berek, ýaşaş karty. Ha, Ruminiýadan gidenler bar. Ruminiýadan azatlyk bilen gidenler şo taýynyň memesini alyp kartyny alyp ýaly masteryň kini, bakalavryň kini. Ondan soň ilki bilen o taýyk bir şekilde barmaly, okuw diýip ýa-da master diýip. Ondan soň biraz wagt sarf etmeli göni. Prawa alyp geliň Türkmenistan alyp bilýän bolsaňyz ardan Türkmenistan almak bärde 1000 euro berýän. Şoň üçin Türkmenistan alyp bilýän bolsaňyz prawaňyzy oglanlar beýler alyň. Bollanmy jemlälimi? Başka soru ýok bolsa, galanlarym köp minnetdar gatnaşanlara sag bolun. Hoşmaça ýene sorular barsa ýene gürleşip sorasaňyz. Häzirlikçe. Ýene bu näme prema efirem seýedýär, şoň aşağıda sorat bilerler. Dowal görnüşiň aşağına. Ondan soň ýa-da biziň özümizde sorat. Soň YouTube'da goýulýar. Awa. Bollanma. Sag bolun memnun. Awa, görüşýänçe. Sag bolun. Tamam.